Assalamu alaikum. Bu hip hop podcast ayam 4-nji sany töweleme. Bugünkü mehmanlarymyz beatmaker Berdiýew Saparik, mekan professor hemde geçenki sanyny tesbirlerde iň köp haýyş edilen alyp barjyly ýanyna kim arsan bolsa ediler Suizi bunu özüm haýyş etdim. Bana kömekleşmäne Suizi 347. Mekan. Bir göçerken mi däli? Yaraşmaz lan maýna. Oo, şu var. Şu tema giremedi. Şu gün havarlaştık mı? Kimler sevuşdun sen? Sayık bilen eme şu problemi antegim. Arada oğlana bir zange yani şu account göreceğin oğlana bir var rap vardı. Şu zange mekaniğe sağda sonku sürekli yeni sana deyip geçiptir de attı da aşağı çıkardı. Öyle çıkarmadı Sliver'dır ama. Oo Sliver'dır olan. Näme setirde geldi Ey şu diye ni 3 neme günde 3 saport pikirini ütgödýän oglan bardy. Şol maňa hakdypdyr da. Yo, men hiç habarmam yo. Men bir tapar dinledim. Son men TikTok'ta gördüm onu kime ýazylandy da deten onu oglanlar aýtdy. Ýöne edil maňa bir jaň edip aýtdy şeýle. Ol oglanym näýle şeýle men şin ýatanya. Olum şon ýalatdan ar ýyna da öz account ýöreden soň brother hak neme göldü. Tema göldü bir ortalığı ulaştırıp. Oo, şolar ýalar. Bir nemesi var. Goğunun men neme diýesim gelen ok, ýöne şo jaň bir şey diýdi menim. Mene bilemem, habarym ýok diýdim ondan soň. Diýjek bolem şo tema açylan soň ýöne şo aramyz gowy men saýkada ýazdym. Şeýle de habar bar. Şo taýda maňa işler atdym diýdim ýok. Sen bilen de aramyz çödüldü diýdi, problemi ýok diýdi şondan soň. Yok hojunýar yer bar diýilen wagda bar özüňizde çykip durma. Men geçeňidek bir gepleşik betbelin gepleşikden aýdypdym. Her bir ýazylany özüňe çekip bermeliyim zat. Ýok, siziň emmeňiz özüňiz haçandan bäri ýa rap bilen meşgul bolup ýörsiňiz. Ýazyňyzda özüňiz hem şonýalyk punchly ýazýaňyz. Her bir punch ýokman birine diýip ýazylanyk rapyň asyl bolmasy şonýalyk. Şonýalyk agramly bolmaly. Yo no ta yo men özüňe çekip zat edim. Ýöne wapşe Diyecek olan şolar gurrun geçti, yapıldı. Bolup turgutdy. Awa. Sapariga berjek forulum barmy? Awa, näde söýlemi bitmekmi, näde başladym. Ilki bilen Sapariga men giňişirek biraz tanış edeýin. Tamaşaçylara Berdiýew beatmaker, aslynda özü ençeme hitlaňam bitine ýerde aftery. Dogry dämi? Özüň haýsyna meselem şu hit bolan nemeler bar, aýdymlar bar, özüň haýsyna has ýakyn gören ýa-da haýsyny has İngiliz hasap edýän. O, güýçli hasap edýän. Kaýtaly bari bu. Kaýtaly. Iň birinji şoda. Birinji nemeden. Iň galan zaten. İyi. Köp tolgalan. Kazanç tarapdanam şomuz bu. Ay, tak normal. Atak näçe çözmeden ýaňaýdy, plus minus. Ay, garym doýurma ýetse normal. Skar. Biraz söz durumda, vardı tam. Näde bitmekini başladym, näme üçin? Näde futbolçusyna bir safar garşylaşdym. Ýerden düşdi. В общем, men aýdym halam okdum. İlk başta prosta dädem sebäp boldy iň birinji. Muzykany şkola gatnadym da etdim. 7 ýyl birinji klasyny zatdan eýlenbeden soň uje krasnodda tam oglanlar datlar bar. Efosuyda dat işleýän. Başda krasnodly özüm. Awa. Başda efosuyda oňa da dädem sebäp boldy. Öde Gorka'da da etdi tam işleşer datlaryny bilen. Men başda islam okdum, halam okdum. No uje men üçin zatda da beat nähillen 2016-10 meşhur örekleri bir pangaçan bir aýdym etmek üçin bir studiýa birde gerekmi kaýtdyk biz bilen dotdam Efosuyda tam birde etip bolýar. Tam Gorka'da dogany dadım tam жёсткий diske getirdi goýdum datlary öğrendim. И потихоньку уже связан olanlar bilen üç başladykdan gruppamyz ady. Bayanat gruptan Western Squad'da tip olanlar. Öde olanlarımız Krasnod'daki talantlar gaçy köp Krasnod'da şol bilen bile başladyk. Iş otaýdan ýuwaş-ýuwaş потихоньку da uje bärik kelýär. Sen sazam çalýan bitden aşna meselem. Awa men piano okudum. Piano çüçüt gitara. Sen mekan piysaçy. Sen saz çalýanmy? Men saz çalama özüm, ýöne asyl men atam
sadana bolan Türkmenistan atalanan artist bolan. Öyle men wahşe sağ Tanıştırır bileri. Çilek atamın adam Oraz Magbek. Du tarçalan ne wagtyny Türkmenistan atgadanın artist bolan. Ýöne şondan soň kakam gitara çalan. Olam go gitarist bolan. Ýöne pahandan soň kakamdan soň hiç kim öýde hiç kim zat çalyp bilen wagtda. Aýdym sadam diňe maňa gelýär. Men ýazyp bilýän aýdym bilen aram men diňe men gowy galanlar wapşe kan aýdym bilen nemesi ýok. Ýazmanak. Senin diňe rap bilen mi araňa bay beýlik aýdymlar bilen? Ay men ýazýan barlak gördüm. Ýazyp berendim ba. O ýazyp berendim ma Kimler olar? Aýsam kan bilemem Azat Seş mesela. Ýa-dam menden prosto soradylar. Men ýazyp berdim. Onuň kime diňden bilemok. Ýani men şu prodüserler menden sorady prosto şeýle bir kaýdym ma, şonu ýazyp berdi diýensem. Ýazyp berilende men pikirimçe ne meselem kime diňini bilip ýazylýan diýen sebäbi şol adamyň sunwatdaky obrazyna laýyk edip ýazmalar. Şonu gerçek hatlar ýazmalar. Bir aýdym ýazdym da ne berdim. Şu aýdyp Kime diýsem Azizam bir orf Aziz, men boňşyma wa Aziz. Yo Aziza diýip bir aýdym şu var. Şoňa ýazyp berdim. Çykdy olaýdy men billäp goýdum. Olam çykdy, o ýöne başarmandyr aýdyp bilmendir. Aýdyp bilmek gerek de. Sen bilen tanışanda sen akça bir oglan çykdyň bir kez. Garalypsyň näme sebäp bolýar garalmagy? Emin ara şu ýene gijaga gelmegiň sebäbim birinjiden şu bir topar adam garaşdyrdım oň şunym batýarman. Näme gijaga alyp gelen sebäbim işleýän. Men gördüm turist kampaniýada işleýän. İngiliz dilinden daşary ýurtdan gelen mihmandary Türkmenistany gezdirýän. Onun işimizden näme diňe şu priroda daşynda da biz o diňe maşina vilayetler her gün otayda bu tayda o. Şu her gün otayda bu tayda çölüň içinde esasan şonu. Onu soň Sakkal var onun soň boraýmy bilemem. Esasy işiň şo bolýar da sen. Awa. Men şoň üçin köp kişiň intel ýazýar da hani mekanda ýokmy? Zat çykarjak dem zat diýip onuň problemi şol. İşken onun bilem o yaş gittikçe biraz pulun serurýarmy, indi jaý almaly, maşina almaly, öýlenmeli, öýdäkiler zatlaryny biz türkmen oglanlar, indi bir adam bolsa neme ýokdur, ay bol, hem maşgala da bagly bir tarapdan. Nesip bolsa kışda başlayan bir problem ama şoň garşyp şu şo oturansa nesip bolsa başlayan. Batrekler ýöne Time trackler var mı? Şu arkadaşlardan bir bölücün dinlet birazcık. DMK'nın ya da... DMK yok. DMK ba вообще to. DMK Bir bölücün dinlet Awa, birazcık. awa. Berdi filan kan aýdyp işledim. Bir diflin 3 tane fitimiz var idi. 2 fit var. 2-3 Birine men bilýän. Awa. Laýkanem var. Laykany bilen ala detme şu han Asıl nerede tanıştınız? bir diflin. Bir dif var men neme Türkde wagtym tanýadym. Короче, Daud sana bit ettirip başlaýar Daud diýip. Dost oglanyň rapper. Şol bit ettirip başlaýar. Ondan soň şo aňa diýe eşin ýaşynyň bir rapper beatmaker var da var şonda işleş bir beat belki al işleş gör näl bolýar da atýar şondan soň tanış başladyk da. Başta birinci albümün beatleri vardı. Awa, birinji albüm çykarymdy, Aňsat diýip bir albüm çykardym. Şonu bir diýip beati bar. Bir trackdy. Şonu işleş. Men diýjek bolýarym şu beatmaker, ina beatçi bilen rapper diýip alarlar. Rapçi bilen beatçi düşünüş bir bilen gowy düşünýän bolsa, meselem jyn alyp alışýar. Şonu has gowy zatlar dörýär. Meselem men şonu ýaly düşünýän. Hakyky. Meselem men beatmakerim morfysyna şonu men näme isleýän bilýär. Näme wa edefim bilýän bolsa, şonu gowy düşünüp durýar. Şonu üçin edil men göwnüme ýarayan beatler berýärim. Awa. Sabırın karvilla nasyonallyk tasawwurken boldy. Sizin pastayan diňe şo şaýdymy? Bamy gelecekde meselem bir etjek tapdym. Gelecek etjek adamyz bar. Beat uğraşýar, sadece ýöne tek edilen zat ýok. Şo olam ýene men saklaýan diýjek bolam. Problema menne. Şo problem. Onuň bolmasa etmeli adamyz ken. Biz garaşýar edin. Tajo. Nesip bolsa nesip. Laýkany neden zatlar sen otada ýoluna bakýan. Awa. İngiliz çok ya. Ne eden tracklarnyň içine azar meselem bir ýerine goýbereli beatini. Boldy. Sen öz partiň ýerine ýetirersiň, beat
Saparyanqy, Suizan, Yer altı önem olsun. yer altı master class görkadar bulan. Tanım. Yeah, came in this bitch with like 70K, that's like 10 Senin million. Yeah. Tap with Japan. I gotta shoot at Japan. I just come back with like 200 bands. I sell that shit to the homie back home and come back with like 200 bands. Yeah, nigga rich like a Zillionaire. Diyen sözüm pulimot yala ağırdı ya biti. Sağa yaktı bonita cepimde mamasito. Bara bir kopuk edin yok itiyor mokito. Kelle dolu halta a dolu gara kitap. Onun nokta çıkan alıp bilin nok fita. Bolong edyenleri easy your creativity. Ola thangım adam etip olmak bara biriti. Şağır yanım karibi. Bulur ölümü kametti borok degeni bilen. Havarı yok bulur neçe okun degenini bedenimi silak elini berini. Orta parma yağdayımı beginini. Kavir oğlun lörü çalıştım. İlerin deregini mayka alıp gerelimi. Degdim biti geryerine gelimi kütmeli. Bulur yeri yeni. Bulun sözleri yer. Internet Pablo, play this shit in Paula. Came with no band, feel my aura. Worship, live every day like Anna. Hanna, Sara, Lara, Clara, Anna, Farah. Came with names too cheap, I'm done. Can't see my script, my cascara. Office too late, Telegram chat. Day for the network, now for the chat. We split out of Fury on top. Self-employed until we see God. Think well, like a better work that take our time. Now we came to that done. Watch man till get chicken tech. Illegal stuff on my phone, we're like Spider-Man giving them nut. GTA stopping, we're finding another from Indian pay. Yeah. See you on the table, racks more than your teacher's salary. Yeah. They say money and happiness, I never be a birdie. Yeah. Adımlar oluyor big stepper. Buruna vakt yok quick picker. Çıkarma uçuyun ilki pul verdim dripper. Bugünüm küçüğünü kapçım bigger. Bags on me, taşa yanım naltını bana bordi. Geçip bilen bulları iyice gaydi. Susam yala tek kutu Nike. Munundun real yaşayanın movie. Elinde popcorn'ı al izle govi. Soyan pulları soğan yala toyi. Bulun yüzleri solup bizden ekler koyi. Gitsem koyi galyalı yeti. Ne çekici değer durumu çeki. Hasa yala bulur ne moze heki. Yetişim o şu adı çora çeki. Gelecek mi ekran? Gel burada. Eli başka bir soru. Kabarı yedik nokotlu. Bilim oknayımı okumalı oğlunun barizi yanımda da koyan yerli pırdaşımda bir topar. Barizi yeni aşka ve şehri yatonu gicen yeri. Bu kaosun içi tüsü dolu oğlunların bari dik do. Arkam nigga bulun big bow. Benim oğlunların bari take do nigga. Marıdan geldik beleri yönü serit. Paytak serit ya yüzümü karıştı yamana serit. Nece irmeli. Yanında beatmaker. Yanında Sweezy. CT. Cashin. Bu oğlunların bari the busy. Business. Her gün dinga make money. Bu oğlunlarım edin monkey. Yönü bari gariyla yanımızda bulun bari serit. Big body serit. Yalar mana dek dorup yeni gözün daşın yeni dik dorup bilim oğum nemi demek yeni bulun yeni serit. Hatta gidiyorsun. Ha? Gidiyorsun. Sıra bu soruya. Citizen. Hanımlar ve cenaplar. Ey, benim hem adım Goy. Oğluma demesinler sen kimin oğlu? Ben kendi yanlışsız böyle şu an doğru. Ben kendi aydınladım bildirmedim orayı. Köpüsünü YouTube, köpüsünü vurdum. Ben eski yıllardan sonra şu günümü kurdum. Kıyın malı yöne ölüm kini sürdüm. Kıyın malı yöne taşımadım yurdum. Yanımda bayramcık oynayan futbol. Oğlanlarım vacip elim sanko gol. Yadatılır kim karol, boş tuton. Deden bilen dayın dik dur sen kim ho. Yadadım arkadaşlar. Eden izim yok ben notu. İşlerimi koyup geçecektik ben masa. Şu an kayıp asaftan çek. Japan. I gotta shoot in Japan. Going in the pen. Katı koy. Ben akaladım. Erkim emmek işingen partını oğladım. Berekella. Şu çıkanaydı ben. Çıkan o. Şimdi şunun ben ne özünü mesela nereden tapabilirler tomoşçular ayı platformada ayı. Bayağı mesleğim yerde bayağı müzik. Hem platformalarda var. YouTube, Spotify'da var. Oo. Spotify'da da var, YouTube'da da var. YouTube'da kimin kanalı? Ya ne mit YouTube'da Berdif. Ne kanalda Berdif'te kanal. YouTube'da, Spotify'da da Berdif'te du.
Şulaydymy halan bolsaňyz, özüni eşitesiniz gelseňiz, hemme platformalarda bardan gözläp bilersiňiz. Arslan diýjek zatlaryň bamy mihmannamyzdan berjek soraglaryň gyzyklanýan zat. Selam. Kızıklandıran zatlar tayinleyen proyektleri kızıklı şu an. Häzir neçe koýanlar mı? Yok, selam albümü de oturdun ya zat ya. Zekarda başlasak diýdin mi? Albüm var dedin ne? Ey, Mende var. Sen ne var albüm? Oh. Tayin projekti var mı şimdi ya? Käbir demkalar da atlar ba, o. Aydımlar paşytaýyn, ne tip bolsa video datlaryna başlamaly. Türkmençe mi ya? Türkmeniňiz karşı. В общем, идея şu Krasnovod'da kent talantlı olanlar, şolar bilen feed eylem beylem Paçkonku'da. Krasnovod'da odunları da berden salam. Sen ne? Albüm yok mu? albüm fikir edýän, önen tek taýinler var. Hatta gelişti ya. Bir zadadım mı taýin. İsteseň goýup şey mikrofonu. Akapella mı? Akapella da aýtyp bolar. Davay. Tapa da isteseň akapella, Şey isteseň beat var mı? Beat var. O goýur, çat. Mekan ýene täze taýýarlaýar, ekskluzivni birinji bolup eşitýär söýden bize çykmaka. O, tek çıkanan. İntek şeyde diye studiya barly işlendirdi. İntek nemi içilek taýinler ýöne. Sen ýa-da özüň goýduňmy sesini? Yo, ýöne ses goýulan. Yeah. Bu sevginin adyny näme de kary? Yeah. Yalanım ya var, haçan berdin iyan buna kararı. Bilme ne de söyledi onu bu garip. Yana. Sevginin adını neme de kalı. Yalanım ya var, haçan berdin iyan buna kararı. Yana. Yeni senüydü de kim bilir nirede nemeden havarım yo. Aladan edip eline çangayan yönü sen çangalan o. Neçe sapır kayçalandı bu yağda inimine ananam o. Yeni var bahane tepçak olsan bahanaların o. Karnım dokbalı başından ayttım sana. Kardeşme dedim şol joroların bilen inni. Olorun uğrup başka tarıp sana yalnız düşünmedin mi? Helidir kinca sapar kıyda gülküm gövünmerdim oğlum gavat gelip sana. Yeah. Senin bilen arzularım uli bana kulluk affını. Yeah. Seninle istedim küçücük baktı bir maşgala çağı çoğu. Huvesim yerde yatıyıp fikirlenip o tüyününe bakıp dolu. Düşünümünü sana gerek de bu zatlara gerek geceler party. Boynuna kımataş eline Gucci bag aydın manı Bugatti. Yeah. Yalanımı ya bari. Haçan verdin ve yan buna kararı. Bilme ne de söyledi onu bakarım. Yana. Yana. Bilemem. Haçan verdin iyan buna kararı. Bilme ne de söyledi onu bakarım. Yana. Ey. Hemişe dediler düşmanını gözle yakınından. Men olsa başarı düşman. Senin yakınına söylemeyen adamın hemişe söyleyene yaralı manı. Hakkımı bağ yanıp söylemem ne için beni kime yerim akar karaktan. Yanımdaki oğlum kim diye soramda yakın bir dostum dedim. Menim ne çok dost diyen kıyılarım sonuna çok mu girdi? Bolca bir titredenim şeytan iken. Tüyüp söylesen bula şeytan iken. Daş keşkümü zat yalan iken. Yalan iken. Ato, bunu sen has yürekten aýtdyň ha. Ben özüňden, hak içinden gelen bir neme ýanyp. Aydın yalanlara da berden salam olsun ondan. Elmi yılan. Elmi yılanlara salam olsun. Ýa-ni gowy ýazypsyň diýer zatlar. Şunu var ha, aýdyşyňdan yürekten çykaryp ýazanyň bildir ya ýa-ni. O şeyler zaps edildi wapşe to. YouTube'da var mı? YouTube'da yok tek. Biz şu podcast'ını çıkaryanacak, çıksa bir yerde ondan paylaşıp ve orada siyokasını nasip bolsa. Yalanım ya ben. Aydın yürü tekestik doğrusunu mekan çıkaranı dinlersiniz. Öngünden satıp durmalı. Yani yaman gowy ýazdy. Ha, Arslan. Ne täze ýüzülen neme mi? Dogan mı? Kim? Megdeşik. Megdet yani. Atmeny da ýalar ha. Baba megdeşik. Megdet. Ya aydyma gowy da. Lazım.
Başkada Beat free beat mi bu? Beat free, beat Ne için Safarik'ten işlemedin bunu? Şeyler hep burada tamam ne desem. Divilmedim diyen. Esasen yok. Ben ne için köp free beat olan ya. Yok Safarik kovurdun mu şu aydın? Umuman şu proyekti kovurdunuz. Ne mi? Beat'e garaş balla onu benim biraz işler kolumdan eski. Yürekten çıkan kan karıştıran o tabii. Belki bunga mağdur yürüne batlanlar. Şu var derdi ve yaltı değil de şu var. O yaltı diyen. Yo yaltı meni tamam. Yaltı diyen. Yıltı. Alkan tutan yer tutjar abi ama gün bir saat bizim oğlunlarımız site da arsan on yaşır mı de yazıp görürler. Mesela text. Edil bit yadan yardat der oluyun. Yani şodan tattat derler. Ente işlenilen o tek çıkan noktadan belki bilemem może sen şunu hafta skrab sen hafta olur yaman olur. Beter olur. As nemelere yetivler. Daşına çıkıyorlar çekten. Ayçakta tamam sapay. Men 2 saat sonra var bollu onu. Bol sonra göreli. Görmeli. Sağlam tutman industriya da şu var. İçinde geçip görsen ne büyük kadar. İlk tutmak isteyen var ama mene var ne desem edip üç kötmene ne mi görüm o çanaysam şu an edip görün da tamam. Ne mi üç kötmüş olur. Edi oturalım tamam. Men görýän da şuna. Ba ýaganlarna. Ya zabidu var dip ýatdymda bular kilip çıkartıp ne mi çıkardyňyz diýen. Katar mı? Katarda ýaşyl var. Yaprakları ýaşyl. Nahar çıkandı. Ýazdymda. Edin benim etçek konu edibilemem. Sen şonu yazabilidin ama dip yazmada senem et şonu. Şu edip bolan şu bir neme monono işine maşayçılıkta bolan ama. O şonu yazmada. Ne Kelvin beni görüyor da Kelvin'in oturuyor ediyat bana adı varında da görüyor. Şu saç alır bana, saç sakal alır bana vaktim yok da ki şu derecede. Böyle benim şonu yalan. Yani ne hip olsa o. Hiç klip o elimde yalan. Diyecek Kolyano ne oğlunur ediyatı şol ütköşme uşu. Diyecek Kolyano. Şulun üstünlüklerine garaz begen ýa. Ama begen o. Sen interes. ne muşkil. Evet. Men ütködesim eladäli isleýän zatlar memnun opşum. Talantlar köp bize. Beatmaker tarapdan bolsun ya artistler tarapdan bolsun ya prosta bizdinkilerde yaltaçylyk var da Başka özünde beatmakerler de. var mı mesela bizine tanıştırabilecek yine şu talant. Beatmakerlar mı? Krasnov benim bilen olur. Krasnovatda birinci gün kelebelen Ares. Ken Ares onu bilýän men o. Ares. Ona Berden Stipa Melisa Kesi Kerima olan Kerim mesela remix etti YouTube'da da attı milyon remixler da attılar вообще. И даже öyle de beat atsak ya şu beat starsınlardan sını. Yani bizde oğlanlar var şu yana köp iş yani men imde edesim menada что şolar yalta derler i produktivni işleteler derseler international bir da etmekte im daşına bir da etmek. O şu da bolsa onun patchkonku bolur. Prosta şu yaltaları da etmek. Şu atı diýen işlerden daşına çıkarıp bolla 100 tonjuk işlerden bak mesela hemmäňden beatlanan flowlar, tekstler, lirika, bular mesela 100 tonjuk datlar da arkaň şunu başarıda çıkarıp boljak datlar edilýär tuğlama beterem özgörüp gitmeýin isleýän menen şu datlar men näle golluk berip bilsem şonça begen ýa şunu datdan galyp gitmeýin. Toyo çıkan rapperlara näle garaýan. Ýa-da sen kirin bana sen Instagram'da da käwap görýän punch. Punchline. Это punch, брат. Точки рэперлеры уважаю. И типа, näli işleýärler, yani produktivni mesela. Hem mesela şu işleýär. Men mesela çıkamam. Tupa, no, kerkim öçeli var da. Men ýa-ni ýakyn şo çely goýdum. Kimin Twist'in interwýusyny eşitdim. Dedi, Peter tak уважаю, näme üçin sebäbi rapperi rap zadyny toya getirdi tipo şu bu rapperler garansyn daýsyn dip. Şo ýol şaşdyň birini. Iň birinji rap zadyny şolar etden toyda. Toyda birinji gaýsy toydaýdan bilýärmi? Onu bilmem. Men toýumda etdi. Sen toyda. 2013-nji ýyl. Bot i men ýadyma düşýär, men Anton bilen tanışanda da başda men tipo toyada çykýan gaýdamokdum da oňalka. I gördüm toyada çykypym şoň bilen asyl işleri şolken. Men pikirde biz göremiz rapperler tipo rap ikinji iş. Asıl başka işleri var da rapten kan pul gören. I men gördüm taşda şonu zaýatlylar, şu evolýusiýa diýerler. Mesela şu bolly bizde tipo rap toya geldi, gazan başladylar rapperler, onuň kan gazanan okdylar.
Aynı men isleýän adam ýyny rapperler diňe toýdan kazanmasynda başga datdan bir kazanıp bersin. Meselem streamingden olsun ya international bir daýatsynyr. Opşym öz isleýän zatlaryny edip, köp rapperler bar toşto ütköş underground bir daýatýandyr. Ýöne ýemine onun zat gelmän üçin wagtyny aýryp bilen. Onu da düşünüp bolýar, köp zat tölemeli, zaatmeli, kyn işler. Meňe desim bolýanda, eger nesip bolsa edip bilsem, şu planlar guran international bir daýatmak, daşa ýerde bir daýatmak, beatmakerler tarapda bolsun, artist tarapdan bolsun, şu ýol açyp bilmekde bir daýat ýemine bizdäki ýaş talentlary, şoby öz edesi gelen zatlar bilen edip. Atak toy. Hiç ýyl wagt ýok, özüm toy bitdi. Yaşları berip bilecek maslahatyny paylaşmamız şeydi ben. Ýöne bar, hakykatdan mene öň buralara şol Türkde wagtym şolar ýazyrak bir neme bardy. Mine bardy, toýa çykaýma agany. Oğlanlar oturup gürleşýärdik da onu toýda o bize gurady. O hiç ponu bilýän. Gangster o bilýän, ondan soň oturup gelip berk seredip. Onu oturup diýenler, o häzir men ýen toy maňa gidip men şop toýdan pul gazany bersem men şonu getirip maşgalama berjek da bilýän, çöle gidirecek da o. Eýden oturup diýenler ýöne hiç neme dadı yok. Toya çıkabilsem benim çıkardım. Aynı sodawarlar bilýärmi? Toya gidýän aýdymlar, zatlar ikinji sortdy mesela. O atlar underground hasna gidilýärdi. Has öňde görülýärdi. Belki şeyler zatlar da toya çıkma maksat dälek. Hakiki. Ýöne şu adamlar çağıranlar konkurrensiýa gatulýar. Imna şu adatky. Toya barandy da bir ýer çağıranlar otayda alyp çykmaly. Ola mansatlar. Kyn iş. Ýöne häzir şu zatlar her kimne şoňa ýatyp show bizda bu zat bolmaly, asyl ýurt aýlanmaly bu zat. Diňe underground diýip durmaly zat derler. Mene begen ýaşa gözgörüp barýan çynmaýdy. Toýlara bayramçylyklara çykyp görýär türkmen rap. O da mı? Yani nasılçılar rap bilen açıldı. Bilýän Aziýada meselem ezgitler. Şolatlar hökman undergroundda rapperlere meselem şoňa begenip bilýär. Ýurtda rap diýen zat diýen näme ýokdan ýokarda görýän zat olar ýa. Diňe bizde de bütün dünýäde şu bir neme ýükgeşme gaty. Öňkälek rap öňkälekler. Hiç ýurtda ýok underground. Hiç zat ýok. Her kim özüne göre neme däle diýjek bolan bir agyr rap edilen okdan öňkälek näle demede bolsa her kim özüne göre bir rap bir zat ýa daşy rap bolmasa aýdymam bolsa köp nemede hiňden ama aýtyp başladylar da adet ve başladylar diýjek bolan ütköşme gatken ütköşme her türlü janr çykypdy da diýjek bolan interesne. Ana Yok, Saparik sen mesela men hazır şu podcast'ı görüp oturuyorum. Menim bit yazmanı hövesli bir ýerde menim bir beatmaker bolsam diýip höveslenip ýören bir ýerde. Şon men seni görüp näme men öwrenip bilen mesela. Yani sen näme maslahaty berebilirsin diýjek bolan. Başlangıç özüňe ýadyna sal. Nämelerden başlap ilhamyň gadyň näme tutýar sen. Umuman men beatmaker bolasam. Seni seredip oturuyorum şu an. Просто öz isleýän zatlaryny esinde, şu anda internet zapayma da bu tam liboy zatlary skачать bilýär, sen F-Studio diýdi, o diýdi sample'lar zatlar arkaý. Özleri öwrensinler, özlerine iş ýok. Men öz bir Telegram kanalym bar. Kev community diýip prosto men ýakynlara açdym öz. Imенно şu nähili ýa mekan diýär, tipa et bilemok, tipa üç komanda dat bolsa bile iş ýaşyp bolýar, sen beatmakerler, rapperler zatlar. Şoňa bir community bolsa, Telegram community açdym, mesela olanlar zatlar salyn. Şoda ýaş beatmakerler we artistler bar zatlar. Mesela täze gelen bir maňa geçeşelim, men şonu salyan mesela kanaly. Girodun kim beat uratýar, sample uratýar görüşýärler, tam praç tanışýarlar da aýtýarlar, bile iş ýaşýarlar. Mesela men şonu zat bilen. Mesela şonu maslahat beren öz communityme goşýan, özleri ilim dowam etdi iş ýaşýar. Muman sana maslahat üçin ýazyp bilýärler da Telegram kanalynda mesela. O, maňa medialada. Saparik maňa şunýaly kömek gerek diýdi. Öz optyňdan bilýän zatlaryny paýlaşabilecek da mesela dogry däl misin? Beatmaker bolasy gelmen arzu edýän birine sen arkaň diýilýär şonu. Arkaň maňa ýazyň, men de maslahatlaşyň diýilýär. O, arkaň. Online sapak görsen bol. Hey, sapakda уже adam öwrenýär, özü öwrenýär. No. Men pikirim. Hakiki. Bu burada gerek bolsa özü öwrenýär, aýtdy.
Men bunu soraýan sebäbi hazır beatmakerlaram hazır ne has özgörmeli ötmeli döwrü şu wat sebäbi hiç bir rapper beatmakersiz göz önüne getirip bilmeýär öz karýerasyny ýa-da bir tutýan bir albom etjek bolsa da ýokman onuň ýanynda bir beatmaker gerek, güýçli biri. O beatmakeram özgörmeli. Ola beatmaker diýsen halanyp gur, prodüser diýsen. Aynen ol sesini ýazýan bolsa. Yok aslında prodüser beatmaker вообще ikisi başka rapperler. Sen diňe beat edýärmi ýa-da sesini ýazyp mastering beýlek sevjän ýa-da Öz aydınlamızda idadım mekan rasulayan onları ödüm mix master ettim. Beyle kiminde soprano da aslında kıyın onları mix master verdim. Dine beat'ini veriyor zaten. O beatmaker bol kityası. O şol bolsa beatmaker da sen. Producer olsa stüdyoda oturup tam yazanla tam burada. Onu karbiýerden şu wagt edilen işler o producer bolýar. Ana sen de bilecek masalatını ýaşdyr. Näme etmeli? Rap etmeli dämi? Rap var adam ya bu işe şey. Ay umuman durmuşlar. Çalım durmuşlar mene näme diýerdim Ölmem şoňa seredip köp ýerde alyp çykýar men jola umydyn gitirme. Şu adam diýär ölýänçe soňky demini berýänçe umyt bolmaly adamyň içinde. Diýjek bolan käwat. Ene meselemine saýyk bilen aramda aqdat dolla. Käwr oğlanlar bilemo bolsalar näme derdiler. Ey mene yaman erwet näme etdim karoçy. Men TikTok'da köp näme etdiler de ýazdylar Instagramdan ýazdylar. Sen näme diýdin bura diýdin, näme diýdin? Aýjo türkmen rapde kim karol sorawyna jogap berýär. Ola biderek soraw. Biderek soraw. Onu şu taýda şolar ýalaklat boldy diýjek bolan men kritika köp geldi de. Onu diýjek bolan köp adam meselem şu taýda taşlawam bilerdi. Ey mene ýadydim boldy men pon masgara boldum ýa göze düşdüm eýle beýle diýip. Yani diyecek olam şu taýlarda da Hudaýa şükür. Özüm içimden diýdim da bolan zat ýok. Hemme zat normal düşünçdik eýle beýle. Durmuşda bolýan zat diýjek bolan. Bir tarapdan hem gara reklama diýip bir näme zat da onuň peýdasy boldy meselem. Köp kişi tanadam şoň üstü bilen. Köp kişi menden gitdim şoň üstü bilen. Ay sen şeýle diýdiň, sen olar ýala oglanmak öýde mokdum eýle beýle. Diyecek kulan çalım näme erde birda isleýän bolsaň etmek isleýän bolsaň şonu etmeli. Haçan gitşeň belli däl. Näme içinde baý bolsa şonu etmeli. Durmuşdara onuň içinde galsadym, içinde çüýrek gitdi, hem senem çüýredi. Rap mi bas bir touch oky üstüne. Bizem şeýdi okuduklar, bizem aýnan öňüne geçip şullyk diňe bilen hiç sözüm ýaly bilemem. Men 4-nji klasda rap yazdım, klas açtım, barda rap yazdım. Ay sen eýle, sen ikili galýan, sen molumdan taýýan, sen eýle, sen beýle diýip. Şol ay ondan soň 4-nji klasda men 2000 näme diýin, 2010, 2017 diýmesem. Rap diýip ýöne depterime şeýle ýazýardym. Ay Murat meselem molumdan taýýan, maksat ikili galýan. Gıylar bize seredya eyle beyle. Şoň ya kapya tapýadym da diýjek bolam. Kiçiklikden näre kapya demedýän. Onu diýjek bolam köp kişi maňa jaň edip bir adam ýazýarlar. Ağam şeýle men rewetjek bolan näme maslahatlar bilen diýdim. Men pikirimçe birda etjek bolsaň edil rep birinden sorap ya öwrenilip ediljek zada däl oğlum. Sen onu öz içinden gelmese sen onu edip bilmeýän. Men pikirim şol. Bitam bolsa, liboy adam bolsa. Ne mesele maňa gelýärler, ama ingliz dilini näde öwrensem mora? İngliz dili öwrenjek mi gidýän YouTube'a ýürýän, kitap okuyan, neme okuwlara gatnaýan, öwrenýän, birda öwrenjek bolsaň özüň gidip öwrenýän. Sana biri şun şey diýse sen öwrenip bilmeýän. Yani raýbam şolar ýaly. Köp kişi ýazýar. Näde öwrenip bolmaýar, özüň içinden gelmese. Sen söz ýazmaň, bir öwrenmeli birinji dile baý bolmaly, söze baý bolmaly. Şolar ýaly galanam bilemok esasda jan saglyk hemmekşe udaçy türkmen rawa udaçy nesi Ya masahat diýdiň da emne ýaşara. Menem da rapper meselen diňe rewatja ya beatmaker diňe beat etja däl meselem şu wada etmelerini zat masal berip bilen köp rapper tanşym уже beat etip başladylar. Уже köp zat ýeňildi tam iňomanly free beat alan özü tam sample'lar birde sen kesin zaten diýjek bolam öwrenip bilýärler, kaň beat etmegem, daşyň olmanda golas işlemek, mix master işlemek, şem studio çydaýlan pörünlerinde
özleri öğrenip bilýärler. Yani arkaň şonu öğrenmelerini işemezler. Разносторонне olmalı. Men özüm yürüyte şu oturdum şu beat. Yani karşı şu öğrenecek tip oturdum şu. Näde beat edilýär tam plus minus. Şimdi sample näde ýetmeli. Kickler näde koymaly. Niden alıp bolýar. Niden skaçaýat bolýar. Döwçelap da edip görüşdirip da. Plus minus düşünýän näme. Разносторонне olmalı. Sen bilen hiç guruluşmadyk özüňde näme täzelik go? Meni täzelik brat kana her gepde şykytyr. Aýdym gat kana. Iň son haýsyda galdyk podcastda. Big çykmandy men. Ondan sonra birden aydın çıktı, Katar çıktı, SP bilen aydın çıktı, Fatih Çoluk. Çoluğa geçtim. Onun değerli aydınla remix ettim, çekim ben aşağı, düğün paylaştım onun. Onu eşitmedik, düğün paylaştın mı? Düğün paylaştım, Telegram'da paylaştım onun. YouTube'da yok mu? Yok. Siti bilen yan çıktı, yan aydın o TikTok'ta, o yere aldı. O eşittim ama Sitting Party'ni eşittim doğrusu. Onu doğru çıktı mı şu doğru? Aydın doğru çıktı. YouTube'da hem yerde bak, Spotify'da, Apple Music'da. Sılkasını koyarsak orada. Belek'te, Liboy yerde bak. Şu adam Sitting klibinden geliyor. Näme klip edip ber? Royal Aydın ma şu an klip çıkıp ber şu adam. Näme diýýaydym mı? Royal. Takoy olan eksperiment. Edir. Yekodaýdym. Yekodaýdy ýa-ba. Eksperiment etdi, tipo ön kaydynlaryny men zanokda biraz tapap durak stillar. İşte o tiyse erkekte de aydın çıkarıyaz. Yani men çıkaryan bolmaz, Ahmet çıkarya ya da Siti çıkarya. O duranda oqsada o bolmarsam son ýaly haýdap durmaly. Bir haýat bir oturuyoruz. Ana niýlik baýa görür. Öz berjek maslahatyň barmy? Tomaşaçylar. Öz berjek maslahatym hiç kim dinleme, özüň bil, özüň näme isteseň şonu et. Birine gidip näde bedeli edip sorama özüň dörçülük internet var, açan ýazan şata hem biraz açık. ChatGPT plat var, AI var, geliştirme de adam. O direkte yazýanyz o, näde aýtmaly, ağam fiili deýin, näme deýin, men o kiçilikden aýdýan, kapmadyk kapym ýok, gelmedik yerim ýok, Aşgabatda näçe safar gitdim. Rapper bilen prosto görüşmek üçin ýa-da planerde ýaşaýan şunday şoň öýüň ýanyndan geçip gabatlaşmadymy kam tipe düşündimmi? Bakil connect bolmadymy kaby. Kändimi bu atırda ilerlemen diýem. Öz näme da öwrüp bilen esasy içinde isleýär bolsun boldy. Näme isleýän ilk özüň üçin karar ber. Men näme diýen? Turçadan geldim men aslında başga professor ýaly başga işlerde işleýärdim, turizmde işleýärdim. Näme Türkmenistana gitmän karar berdim. İyi diýdi, öýdäkilerim diýdi, etjek bolsaň şol işiňi et, ýa-da boldy dinni. Tipa gerek gel. Meşgul bolsam professional netçilik diýdi. Geldim, iyi gelemden bäri şu 1 ýyl bolýar sagdy gelemden. Dowamly işler atýar. Gowy netijelere görkezin ýany beýleň için. Özüň razymy, özüň dowam ýa-da. Daşarda respektden adamlar prosta geçip barýa respektler keçýärler, dar edýärler. Atkan. Görýärmi sen açana başlan ordan insan bir nesibe bolýar da şu da. Kimden 30 ýaşymda men. 14 ýaşymdan bäri diýär. Birinji zapysym 14 ýaşymdan. Integram dowam gidip otyr. Herekete dowam diýär diýer. Şolar ýaly. Dowam bizim görüşmemiz şart. Bizim berdi filan proyektimiz var, şaýsep berdi. Olam da bu eksperiment aýdym. Kän nemetme diýeni. Özüm gowy ýaşap. Gowaýdym ama dinläp gördüm. Näme hakkında diýýäňiz? Söýü vardy. Dinläp görürsüz bizani. Bu tomaşaçylar bilen paylaşýar. Şu hem ýerde Apple Music'de de badyr şaýsepler berdi. Gözle oturmagan oştak basýan men silkasyny goýan. Geçýän dinleýäňiz. Ne bilmeli. Style silka çıkıyor. Bolýa şuň kysanymyzam şeýde Cemläliň bärsi en production buňky rejissörmizam Merdan. Uman Arsan sana da köp sağ olsun aýdýan Mekan, Saparik sana da geleniňizde şu podcastdan şeýde Cemläliň enniki de görüşýänçak hoş sağ olun. Indi kysana kimi görürsüňiz gelýän bolsa kommentariýa ýazyp bilýäňiz. Sağ olun.